Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Taparağa salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Halmurad ağa goğumsun. Yiğitleşler. Salamu alaikum. Şükür gorgunçuluk taparağa özünüzden targurun oturanmısınız? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Halmurad. Buyur Halmurad ağa. O ikimiz uzaktan bäri söhbetdeşligimizi geçiremden. Şu taparağa bir katı ören wajip mesele bardy. Ikimiz bir söhbetdeşlik etsek. Bor. Olum ene bir o halkymyzyň geleceği üçin ören bir wajip tema diýip düşünýän. Ol temada ene şu aýyň 10-uny ýaňy şu iýun aýynyň 10-uny Gurban Gulyň dogmasy ýa Moskwa baryp gaýtdy da. Putin bilen duşugy. Ene şu duşuk barada, şu taýda kabul edilen kararlar barada, gelinen netijeler barada. Son bol çökülen kararlar ýa jarnamalar ýa alalaşyklar biziň halkymyzyň geleceğine näil täsir eder? Şu barada men sen bilen bir akyn iki ýaşyl mesele görünsek. Şonu aýdaýyn. O Halmurad ağa. Onda men şu başyny bir aýdyp beren taparagy. Ýa şu geçirdim diýen goşadyrlygy üçin näki kanun saýlawlaryny geçen günü alaýyk şol 90 gün diýilenme. Ýa Serdar Berdimuhammedow Moskwa bardy. Ýöne şol 90 günüň dowamyny ne şu saýlawy tasdiklan, ne de şu saýlawy bolan, ýa şoňa gözegçi bolup gatnaşan daşary ýurtly ýa gözegçiler ýok, Ýewrosaýyzdanam ýok, beýleki döwletlerdenam ýok. Gelen bolsa ýene de şu Orsiýetden ýa şoňa meňzeşlerden 2 adam bar protokolu bol çakyp almaly puluny haltalaryna salyp ýygyna aýtdy. Indi nähili ýa-da ýüze çykdy. 90 gün geçdi. Tapara şoň prezident kürsüni bir kanun eýelen gününden. Bir döwletiň ýol başçysy şunu ne gutlady, ne de öz ýurduny çağırdy. Bulan bar eden işi ozal saýlawy Hramov ýa-ni tawatlap geçiren bolmaly. 92-nji ýyl bilen 20-nji ýylyň arasynda 30 ýyl wagt bar. Şo 92-nji ýylda Türkmenistan garaşdyrlygy çykan ýyly şondan soň ýa-ni diplomatik korpuslar döredilip başlatdy. Amerika, Germaniýa, ol beýleki döwletler Türkiýe emedi geldi. Şo 92-nji ýylda. Indi şunu gawatlap bular saýlaw geçirdiler. Indi bular kapydan gowsaň fortuçkadan ýa penjereden girýän adamlar bolup çykyş edýärdi. Gurban Gulyň özi we ogly. Muny hiç kim muny ikrar eden adam ýok da prezident diýip ýa saýlaw diýip. Indi bular hat ýazýar. Men prezident Türkmenistanyň prezidenti ene 30 ýyllyk diplomatik gatnaşyklary bilen men sizi gutlaýan diýip Türkiň prezidentine ýazýar, oňa ýazýar, muňa ýazýar. O dünýäde bir ýa-ni prezident hassalasa oňa ýazýar, taýman gutulýar ýa oň üçin ölüm ýetim bolsa ene bulara gynaş bildiren bolup ýazýar. Gara şu özüniň barlygyny bildirjek bolup giýjek uny sarsyryp berýär. Ýöne 90 günlap ne atasyny ne ogluny resmi ýagdaýda prezident bolan adam hökmen ýurdun daşyna sapar etmeli. Çağıran bir hökümetem ýok, bir döwletem ýok. Indi kim çağırdy, kim getirip şular gulagyndan çekip atasynyň ogluny şu kürsä menlere hökümet ýa-da hökmürawan Putin çağırdy. Ene 90 günden soň ogluny Moskwa geldi sapara. O taýda indi nämeler bolup geçdi, näme üçin çağıryldy? Dün sen ýa-ni aýdyň we kemine bilen eden söhbetdeşliginde bir çetin aýdyp berdiň de. Indi sen şu taýda ýene şu dolrak görnüşde gaýtalap berseň ýa aýdyp berseň täze öwüşünde. Şu ene birinji soraw şu soň beýleki men belli edip alan zatlan bar bilen duşugyny gaty wajyp halkymyzyň bilmeli zatlar. Ýöne birinji soraw şu hiç ýerde saýlaw geçirilmedik döwletde, döwlet ýok döwletde, hökümet ýok döwletde. Ene şular ýa saýlaw geçirdik. Özlerinden başga şunu ikrar eden adam ýok. Bir ikrar eden ene şular getirip körse atasynyň oglunyň oturdan Orsiýet başga hiç kim ýok sapara. Şu barada öz pikiriňizi aýtsaňyz, nähil boldy, nädip boldy? Näme üçin boldy? Näme şuloň şu Türkmenistanyň statusy Elenerden erdip neme var hani Ukrayna'da. Ni prizini Respublika diye Respublikada da işte adam derler. O
ne men Türkmenistan'ın statusu şoňa geldi de şu wat. Şu derece düşürdüler. Ne bunun ne ors yani Putin çağırıyor da. Dem için çağırıyor. Putin'in bir kaldı da. O da şu deneyir bilen eline yeti. Volondan sonra alakaya düştü de. Dünyada yani elini diyen yok da. O belli bir nemeler var. Ne Demirel Kare'ye yalak. Yani Belarusya'ya yalak. Ermenistan şu bağlı. Türkmenistan. Şoldan başka bir lokal deme yok. Bunları ortaya yani gorlayan ya işleyen, işleyecek olayan elini ödeyen yok. Ne orta devletlerim Kazakistan'ım nemesini belli etti. Özbekistan'ım ortaya oranın nemesini. Yine Türkmenistan orta denemelerinde. Bunun legitim yani ne legitimliği bir yana bu arada hem de düşünüklü. Gayet talep demedi oturmalar bunları legitimleştiriliyor da. Şunlar yani resmi değil ya da kanunu değerleyip kanunlaştırıyorlar da oluyorlar. Yani biz onu kendi dile de alıp görmeliler. Bu kanun değerliği ödediğini görüp durumda da. Yönü bu da atılan hem beceti Türkmen'in milli çıkarlarına karşıdır. O terstir. O cinayetten lokan cinayetten yani bir cinayetçi ediyen cinayetin göçbörü bellidir. Yani 10 milyon uğurlattır, 1 milyar uğurlattır değil ya da. O tatiklap oluyor da 5 adam öldürttür. Yani 3 adam öldürttür deyip demedi. Yani bulun yani şu nemen nemesi bunu ölçevim bunu nokta. Bu yıllar boyunca da yani Türkmenistan'ın nemesine bu tağma bu kara neme de bu zatlar katı elbette atlar bunu bu yüzler düşünen ok. Düşünmeyenlerin sebebi Türkmen'in vatanı satılan başka eline geçmedik diyeceğim bu ya. Ne Halmurat ne Ors Padişah 1865'ten 1881'e çenli uçtular da. Bunlar Batfallılar dine yenilmedik de. Şular bizi yani yani ruhu gedaylıklarını, medeniyetsizliğini, o vahşiliğini, bu başka da bir topor nemeler vardı. Medeniyetsizliğini bizim halkımızın nimetine tindirip bilirlerdi. Şoňa Türkmen düşünen nokta, onun milli duygularını, milli nemelerini ukrattılar. O ukağıdan halk yok ol gitmeli. Tebikat kanunu. O yönünü de yani yeli zıncırlı kul olup oynuyor da. Yine şu an Türkmen'in yağdayı, yine şu yağday, yine öz cellatına da hizmet etmiyorun Türkmen'in bir kısmı da böyle var. Moskva bu ne için gitti? Deyip yine de bir sotoğrun üstüne var eli. Birinciden çağırdı. Bu da hüvesyon. Sebebi ikisinin demesi internetleri kavatlaşıyor da. Putin'in kömek formalı vardı. Korumak için. Onu ben sorun sonunu aydık veren. O da yani deklarir ettiler. Üstü yapıp golün onu biz okap biliyesi. Biz şunu neyle okumalım biliyesi. Böyle onlar ikinci soruya geçeyim.
Ya so alın bellikle marda so edilen çıkışlardan. İkinci bellik gen almalı taparağı. Bulan duşukta eden gurrunları Türkmenin bir sözü var. Ak tavuk dur seçer, öz ayıbını öz açar diye de. Bular dur seçip ikisen öz ayıplarını özleri açtılar bütün dünyanın önünde. Mesela Kurban-ı 20-nji ýyldan bäri bizde Covid-19 ýok, bizde tozan-19 bar, näme bar, ökün keseli bar diýip gelýärdi. Indi Putin düýünki çykyşyny aýdyp otur. Bizde Orsiýet emesi federasiýasy Türkmenistana ene dogurluk, dostluk elimizi uzadyp diýe 20-nji ýylda 330 000 sany ýanky sanjym Covid Sputnik V-ni uratdyk diýdi. 330 000 sanyny 20-nji ýylda. Şu ýylyň ýanwaryna bolsa 20-nji ýylyň. Eýem biziň uradan zadymyz 800 000 ýanky Sputnik Light ýekegede urulýanyny 800 000 sany uratdyk. Indi bir ikisini goşanda 1 milyondan geçýär. Onu näme Türkmenistan Covid ýok bolsa Gurban Gulyň aýdysy ýaly. Onu bu sanjymlar näme Türkmenistana uradylar 2 ýylyň dowamında. Ene Sapara özleri boyun alıp otylar. Türkmenistanyň içinde Covid'in müwjar ene so taýda gyrgynçylygy getirendi. Ýöne onu näçe müňlerçe adam öldü. Biz onu saňsajagyny bilemdi. Ýöne mazarsalyklarda alynan suratlar şonu suwatnama we şaýatnama bolup durdy. Ene şonu aýtjak boldum Sapara. Biz şunça tekrarlap gelýäsler so taýda Covid bar diýip. Olam götünjeklap bütün dünýäň öňünde bizde Covid ýok diýdi. Yankı bir emeden Kızıl Dünya bir yankı halkara Kızıl Has Yarmaycan metinden gelen yemenim kurumalarım ondan bir satın alıp iyiden Türkmenistan'da Covid yok diye netice bilen uğrattılar. Ene mana näme diýjek Sapara? Näme Halmurat birinciden yankı Sputnik diýilen näme halkara nemetine sertifikat edilen däl. Hakyky. O Türkmenistan onu almalı hak yok. Ulunmalı hak yok da. O halkın padoput neme towşan näle? O eksperiment şunu uğradılar. Onu ýöne şu eksperiment üçin uğradylan bolmaly. Bu jenayet, ul jenayetdir. Halkara sertifikatdan geçmedik diýen dünýä belli de. Sen o sertifikatyny däl haridi nädip sen öz halkyna ulanýan. Halk malumyty. Yani bu aýlgan ştatlar bilen edýän datlar halmyrat. Atıldı para. Indi ýene bir dat bar bärde. Putin çıkışını bellap geçti. Men neydi? Gurbanguly Berdimuhammedow bilen şo saýlanan günden bäri ýakyn dogatlykly, şolar ýaly syýlançykly, iki taraply şolar ýaly hormatly gatnaşykdy diýip aýdýar. Diýmek Putin Gurbanguly bilen şolar ýaly gatnaşykly gatnaşykdy bolsa, Gurbangulyň dünýäň Türkmeniň üstünden edip oturan ähli jenaýatynyň habarly, bilgili hukman bolaýmaly. Başgaça näil boljak bolsa para eger bir-birinden habarly we dostlukly gatnaşýan bolsalar. Diýmek şu zatlar bilip Putin sesini çykarmaýan bolsa, diýmek şu Türkmenistanyň halkyň gargynçylygy şuňa da öz peýdasy bolmaly. Hem Putin hem Orsiýet. Şu nämeden bolup bilerse para. Nämeden bolup bilerini biz käň aýtdyk Halmurat. Yani Türkmenistan Orsiýetin bir vilayeti. O da resmen däl, yani deneyer elener var ne şonalak vilayeti. Yani resmi däl. Yani öwey heleýinden oran çağan emet ýalak demem. Bu näme Halmurat biz yani Türkmen bolup Orsiýetin arbitatyndan çykmaly. Medeni tarapdanam, iqtisad tarapdanam, siyasi tarapdanam Orsiýetin arbitatyndan dolu çykmaly. Yarım ýalta da däl. Dolu. Yani Orta Aziýada çykmaly. Orta Aziýada şoňa kömek bermeli çykmaly. Wa sebäbi şu ýydagalyklarymyň düýüp sebäbi
şu Orsiye'den orta diyen batı almazlar. Şu yankı medeniyetsizliğini şu milletlere sindirdi. Bu milletin nemesi vardır. Ne giyenine oturan burada at vardır. Ne ben görüyenim de bir yanlış olsam nemedir. O halk olup gamçini tüyyerler. Onun devlet dolandırışında da yani gücü korkuyun atarını taklamadı halk. Yine şu iki neme şu milletin filosofiyasına da stratejiyasına da psikolojisine da ornaşan nemede. Şu da atları ne yani orta denlemesinde de tindirdiler. Ne şu at bizde bolyan da atlar hem mecehin kökünü şu atlar vardı. Bizi anırdan gelen medeniyetimizi erettiler. Çürüttüler. Tarihimizi yok ettiler. Yok et bilmedik yerlerini yoydular. Ne o da atlan yavaş yavaş üst açılıyordu. Ne biz şu an yani kökünü kuğradan bir ağaç yalak bir töngü olup kaldı da şu orta dengemede. Özümüze neçe vakitte dönüp biliriz. Ne meseleler şunu alak. Öz köklümüze dönmeli. Orsiye'nin arbitrasından çıkman biz şu köklümüze döndürmeyeler. Ne bulun bir topor yetiştiren vassallar var da. Ne verdim Muhammed'lerim şolun biri başkaları bilen. Güyce hizmet etmiyorun katlak var da. Kim güçlü oldu? Şol bulun hiç milli hiç saatleri yok da. Bunlara Türkmen yani şu tayda doğulunun Türkmen yaymasan olur. Şorru çıkan Türkmen olmalı da. Sebebi milletin bir milli vefitleri oluyanlar. Onu yani puloda tatmarsan, vazifede tatmarsan bunlar o zatları hata eden olur da. Halburat. Elbet tat şunun için biz oyunmalı. Halk oyun başladı. Tarihinde köklümüze dönmeli. Ne kadar acem olsa tarihimiz üzerine yüzleşmeli. Edilen yanlışlıklar var olsa o zatları arkayın açıp beyan etmeli. Yerde yanlış gidipler. Şolur yalak neme ben hiç Rusofob demem yok. Düğünen yok da. Yani çağalamızda da bir topar ortakanlı tam madır, nemeten madır. Yönü yani yaşımızın tecrübemizin ösmeğiyle dünya arayışımızın yine şu da atlan düğüne yettik de. Düğüne yettim diysem düğüne yetip bile nereden olun özme uğra. Şu Türkmen'in bedbahtçılığının arkasında şu Orsiye yatırdı. Bunlardan tarihin emeğimizden hatavın toğrum oluyor. Bizim gücümüz yetmez oluyor yönü. Bir stratejik partnerimiz olacak devletlerle. Bizim stratejik partnerimiz olmalı olsa Türkiye olup bilir, komşumuz Özbekistan olup bilir, Kazakistan olup bilir, Avrupa devletlerinin İsrail'inde olup bilir. Yönü Orsiye bizim hem stratejik partnerimiz olmalı. Şuna geografi taydan ama Allah uğradı. Ne tercihimiz var, ne nememiz var. Ne ile o tayda dominir etmelmiş. Ne hemen hatamda. Ne hem için kimmişin olur. O basıp alıptırlar. O basıp alıpan olsa halk oyunun son zatlan hem beceretini yine aitmadılar.
Doğru sapara. Şu aýdýan zatlaryny ene Putin öz sözü bilen tasdiklap oturdy. Aýdyp dur çykyşyny ene Tataristanyň Tatneft diýen ýa-ni Orsiýanyň kampaniýasy, Tatneft diýen kampaniýasy uzak ýyllar dowamyna diýe Türkmenistanyň diýe ýa-ni nebet wyşgalarynyň, gaz wyşgalarynyň remontyny geçirýär, zapas şaýlaryny çalışýar diýip. Hamana o taýda 8-9 guşak Türkmen nebetçilerin ýok ýaly. 30-njy ýyllardan bäri geçen Türkmenlerin özlerini nebet çykaryp ýörer o toprakda. Çelekenne nebet dağda ene oň üstüni gömden dolurdy Tataristanyň ýa-ni Orsiýatly işgärlerden ýa-ni nebetçilerden. Ýene de agyny olur baýdy Putin diňe geçen ýyllar diýe biz diýe Türkmenistany 2000 oğly Kamaz maşyny, ýük maşyny satdyk diýe. 2000 oğly da para. Ol Kamazyň çykarýan bir ýyllyk diýmän, belki ýarym ýyllyk ýem meşhurdur. Onun Türkmenistan satın aldı. Satın alacak bolsaň, sana Ýewropaň men diýen maşynlary bar. Germaniýanyňky, Şweýsiýanyňky, ýenem döwletleriňki. Sana 20 ýyl, 30 ýyl hyzmat etjek. Yok, Orsiýanyň kinalýalary mene ustady jemlän taparazyn dowam eder. Mundan başga da aýdýa bizde diýe 30 000dan gowrak diýe Türkmenistanyň studentleri okap ýördi da ýaşlary. Bilim şu taýda Orsiýatda bilim alan ýaşlar ýene baryp Türkmenistanyny ýa-ni ilmli bilimli diýip hasap etsek, hukman bir wezipede işlemeli onu. Demek Orsiýatda bilim alın, baryp ýene de şu Orsiýatda alan bilimini alan siýasatyny şu taýda ýöretmeli. Bir ikinciden pul berip Orsiýatda okuýarlar. Sebäp Orsiýatda diplom aljak bolsaň hany metroda da satyp oturýarlar $1000. Onuň ilim derejesi ýabyk bolýar Orsiýatda berilýän ilime. Ýöne ýygyna baranda da ýene de para berip işe durup, ýani ondan para almak bilen para bermekden başga ol ýaşlarda düşünje zat ýokdur. Diýmek 30 000 student Orsiýatda okuýanlygyny aýdyldy. Şolaryň her ýyly 6 000-sy diýmek 5 ýyl okuw bolsa 6 000 spesialist her ýyl ýygyna Türkmenistana gaýdyp barýardy diňe Orsiýatda. Ondan olar nähili spesialist. Ondan şo Orsiýadyň ýeme siýasaty şo taýda şu baran ýaşlar şonu ýöretmeýär. Ya Orsiýadyň tarapyna çykyş etmeýär. Ya etmezmi? Ene şol çyna mene şol ýa-ni aýdyşyň ýaly bular özüniň Türkmenistan Respublikada bilmedim näçe haýsy oblastyň biri diýip hasap edýän bolmagy mümkin. Sebäp edýän hereketinden şo çykyp durdy. Bular Türkmenistan garaşdy diýip hiç kim onu ikrar edilme, bular ýaly. Ene aýdyber tapara üstüne şu näme goşak bolsa. Deme Halmurad ağa ne şu imperiyalar öz ya da yani ulu oyuncular diýin. Öz täsirini ýetirmek üçin ilkulak dilini salyandyr, mediýasyny, medeniýetini salyandyr. Soňam okuw bilim gatnaşygy diýip, o medeni gatnaşyk diýip şo köprüni gurýandyrlar. Şo dil bilen onu ýetişdirýän adamdan bilen şonuň siýasaty teň demäň içine girýärdi. Teň jemgyýetiň içine girýär. Ol şol arbitede saklajak bolup edilýän deme ýöne Orsiýatda ulokan ilim bilim baý bolan bolsa bu wagtlar Orsiýat üýtgeşik bir döwlet boldy. Orsiýadyň Moskwa bilen Peterburgy gowdur. Baýlar känder nemedir? Bolun ýöne 400-500 kilometr ýa 200 kilometr çıkıp görün şo ýurt neme şäherlerden. Sizin ýa-ni Könürüçdäki kanalizasiýasy, tualet, daşarda nemeler şo suratlar görürsiniz. O sibiriň içine ýerden Hudaý taklasyn. Medeniýeti ösen bolsa, o teknologiýasy ösen bolsa, şol atlar çözülürdi, bir wagt çözülürdi. Ýöne okuw iýerleýän bolsa gaty ýalňyş işmi, o men tarapdar däl, o bilim aljak bolsa bilim bar ýerinden alınýandyr. O bilimiň bar ýerleri şo döwletleriň özünde görünýändir. Ösen döwletleriň öz nemesine teresse
yani senagatına da o hocalığını da başka nemelerini de seyretsen görünüp durandır. Ne o hocalığın hallan dedi okudum. Ne ilmalarsın. İnjinerlik demelik maşin trayeni ne Germanya'da okudum ilmalarsın. Şororyalık nemedir. Amerika'da yönü var tempul harcap yaşları yetin dağırın o katı kağıdal kaydiyat Türkmenistan'ın üniversitesinden ütköşük nemesi yok. Ben şu üniversiteleri öz uğrumdan utorundora ben kinlap demedik diyorum ben. Hiç tat yok. Yani şurada yani iktisadiyetten Sovet iktisadiyetini uğru diyorlardı. O Badar iktisadiyeti bolmadık yerde yani Badar iktisadiyetini nerede uğrunup biliyor? Yani nerede uğrudup boluyor? Şu zatları ünlü görmeli. Ben hiç oğlamok iyi veriyenlerim şu tayda okulayan demenim. Ya iş, yanlış iş. Ne şu bizim aydiyanlarımızın suutnamaları Halmurat Türkmenistan şon bir yani arbitatındaki bir sömürüsü yani Orsiyetin sömürüsü ödülürüm adam hatamına da vuran okur. Bir gün kabul eden oluyorlar şapafatlı nemeli. Onun yönü köçe çıktan ben o senden her adımda pasportunu sorap şu kadip emet götüne dep böyle. Şu taydaki işleş bören Türkmenler duvarnıktır yani sakçıdır yani hap işlerde işlep görenlemedir. Onu da yani halkın özü adam demeden okur bir yer işin düşüp baranda da ihtiyalak zincirden oşanıyalak demeler var adam medeniyetler var şolar yalak. Ben içine gezip yokken bu dağıtları göremi okudum da. Onun yaşım Şved'de yaşap şolar deyince alınan yerlerde dağıttı uğrayan da. Ayrılığınç medeniyetlik. Yani iç boş var şey nemede. Benim epey nemelerim var. Bu da ayrılıklı. Doğru hakara. Yenen bir dat var da şu tayda. Bir Ortalan öz sözü bilen aysak внешнее управление dedi. Daşarkı dolanır diyen düşünce vardı. Ben şu Kurban olayım oğlunun edip veren işini cenayetini onu siyaset deyip adlandırmalı. Göründü. Sol bular lükkölüğüne Türkmenistan'ı sol Orsiye'nin eline daşkı dolanırsa tavsırlarına men diyedi. Görünüp dur da men diyerim değil mi? Görünüp dur. Tabi on daş tavrınaki Hramf bilen zadanın kime hizmet ediyen bize yandan bilyat. Anırtılarını bilmese Açık Soğun kimdigini bilyat. Yankı Igor Makarov'un kimdigini bilyat. Beylikleri bilyat. Onun milyardların, oğurlan pulların Orsiyette yerleştirilenliğinden, özlerinin, sağlarının sotayda mesleğini tutanından bilyat. Demek Türkmenistan'ı Türkmenler dolandırına attı. Sol Orsun oturtma adamları dolandırıyor deyip aytmağa doğru esas vardı. Onun Putin dün ölçüsündeydi o türde. Serdarı yüzden. Biz onu olur bilemde sapara. Sol yankı Ors Türkmeniya Türkmen Ors hükümet ara komisyasının bir başlığı kanal. Yani şu Lellimin oğlu. Devlet ara hükümet ara komisyanın bir başlığı. Orsiya taraftan biri bir başlık. Türkmen tarafından bir başlık. Türkmen tarafının başlığı Kurbanoli'nin oğlu. Onun hani Putin aydı o tane şüphen şu başlık bolunun için şu eden hizmetin için neydi? Deyme hizmeti kim etti? Şu orta tarafının Türkmenistan'ı men göremez son 30 yılda neyme hizmet edilen niye kömek edilen. Deyme Türkmenistan tarafının Orsiya tarafını sansa sağcası çıkarılan yerası yerüstü baylıklarımızı biz görüp oturuyoruz. Gördü hele. Deyme
Şu hizmet üçün koşadırnak için näki müňe gele gelmäne ýanky orden dostluk ordenini döşüne takýar. O dostluk ordeni aslında manysyny şu berli kime berli onlar çayır şu orada halkları birleştirmek üçün bir dünya belli adı tanıman adamları berliýän ordeni. O Gurban Gulyň o ikisi çatyp bilmeýän dogmasyna orden medal o kölegesinde de görünmeli zatlar däl eger şu ordenin statusyna seredemel. Ýöne şonu berenne itin boyunna ýa kızınjyry takan ýal bolýardy. Halmurat düğün nemesini seyrettik bu çıkışını. Orun yazıp beripdirler, ödem ortlar yazıp beripdir. Onu yat tutupdur bir o demedip okap berýärdi. Ödem yazıp berenler aňyrdan yazıp berdiler. Ýa-da diýmeli nemelerini sen. Bular ýanky sahnada ýanky ulanylýan nemeler de. Onun esas rollerini de däl, masowka diýil ýa-da köpçülik nemeler sahnany käte görkezip halky şeýip güýmemeli. Bunu öňüm aýdyp ber, olunda düýün klemeleri öýleri suwud edýärler-de, öz nemeleri bilen. Hakyky. Ya şu aýdyp berenlerimiziň suwudnamalaryny öýleri neme diýer. Awa indi barmyka türkmenliň içinden aýdajak orsiýet biziň dostumuz ya durlukşul komşumuz yani bize kömek edecek arkamızda duracak dip aydıbilecek adam var mı? Şu edilen cinayetden sonra bu seyahat bir zat vardı. Para bu ol çekilen şartname mi ılalaşıklan bunun anırsı barıp vatanı satmaklığı var diye. Satırlan son dünkü ol çekilen şartnamalar bular vatanımızı dolanırsan lükkölüğüne ana Kreml'e Putin'in eline verdiler. Hatya bilip dur. Gurban oğlum bilip dur, oğlum bilip dur. Tuğrun nakil yalyağılarım bilip dur. Bütün progresiv dünya şumadan Orsiýadyň karşısına Ukrayna'nın taraftarı. Çok uruşucu. Indi bilen barıp sokulup, biz ikimizine dosta doğunup, bine şappada şuppa, bine hemen alamati. İkisem bir-birinin öňüne zarlarını halat etmek için oynayan sonku oyunları var maçalar. Men başa şutaýdy akıllı başlı adamny hereketini göremez para. Indi insan ýa-da bir aýtmak zatym bar sen onu dogrurak öýdüm aýdyp düşünüp berse para. Ine şuň iyi diýanyny indi Orsiýet tarapy karar çykarýar. Ine şu berilen reýa mass mediada Orsiýadyň içeri işler ministrligi var. Bilem şumal iň bir gorunç ýa harby güýçlüň biri bolýardy. Yaragly güýçlü. Katarına giriyor. Ya güçlü oncu güçlü. Yankı bilen minister var Kalakoltsov diýip. Pırkat çıkarıptır. İçeri işler ministerliginin işgärlerini şu günden başlap daşary ýurtlara gidip din salma ursat berýän. Özlere 100 günden gowrak bar Ukraina bilen uruş edip otyrlar. Orsiýadyň öz içinde problemasy kellesinden hem ýokardy. Yani şol bir wagtyň özünde de siz gidip diye polisler devletlerde dinç alıp belersiňiz diye birinji edip Türkmenistany görkezýär. Şu onun kısan devletin içinde adı geçen birinji Türkmenistan. Şu zatlar näme şeýle edilýär para sen özüň dünýä garaýşyň bilen aýdyp bir halkymyza Yankı benim okudum o nemeni onu Leyle kanallarımızdan informasyonlar var. Bir yani Gibrid Nuş deydi ki ne Krim alanlarına ne ettiler şu tayk o yani o kadar kısalatlar gitti de şu tayk o Zilonlu Çeleveç gidip o kan neme düşündür. Allah. O ne Türkmenistan'ım şonun alak yani Berdi Muhammedov kömek forya gorumala o ne Türkmenistan'da da değişli gurumalar o pavolto ne şunu ullukan reaksiyon bolmalıdır o ne şu goşun çağırdığı ne Türkmenistan'ın içine Berdi Muhammedov goşun çağırdı deyip okuyanlar ben şu hat nemeni
Yani şunu gorumala o rejimini gorumala ya da tahtını gorumaga yani Orsiyetten kömek soradı. Tebe Türkmenistan näme de bolsa neytral statusumuzu adat dip o dünya gıyıp nemet böyle. O da kaba yani neme formasında bärik boşun tarp bolanokda. Şoň üçin otpuska gidip barmadylar. Otpuska gidip gırardan eşikli nemeler. Öňüm yani prezident ahranadan sorardan. Neme bolýany dinjalmaly köpürek adam gelip bilýär. Men görüşüm şonalak halmırat açaçan ödler boynalya o şuna doğru olacaklygyny neme digini wagt tarih görkedir. Bunu etmeler hemçin etmeler Türkmenistan daşyna bular otpukara çıkmadılar bolun ýöne işe çıktılar da şolary içine talan okdyny Orsiýetden adam getirip o dinjalmaly. O näýlek bolýar? Halkyny getirmek da. Halkyny içine talan o Orsiýetden ýa-ni emmadatinden dinjalmaly adam getirýär. O bunu nädip düşünmeli? O Orsiýet näme iyi bermeli? O uruş edip dura taýda. Hakyky. Ukrainada ödem adamlar yeten ok mobilizatı etjek bolup başaga bolup bolýar da. Bunda açık tekst bilen ne dönüklüğün yemektir, suutnamalardır. Sen kime karşı Orsiýetden yurdun içine etker getirýän? Uruşçu formasy bolan bilen. Olar kimdigi belli de. Kime karşı? Diýmek gorkýar. Kimden gorkýar? Halkdan gorkýar. O halkyň oýunmagyňdan gorkýar. O gorkular bar. Gidýänniň sebäbim şol bolmasa ýa-ni adatdan naşar bir neme bolmasa, sebäp bolmasa bu ýagdaýda barmadylar. Gitmeli bolsa birinji ýa normal prezident ýa neme bolanno strategik nemeti iň uly näme gidilýär. Birinji gedelenji ýa prezident, täze prezidentden iň uly strategik nemetine gitmeli. Türkiýe gitmeli misal üçin. Amerika gitmeli. Ýewropaň bir nemetine gitmeli. Bolmana Özbekistana gitmeli, Kazakstana gitmeli. Orsiýet bilen näme nemeň bar? Gadyň ama şoň üstüne geçen ok. Geçmelilerle, akyp buda, akyp durany bilýär. Bu zatlar gaty önemli zatlar. Bilmedim Türkmenistanda. O men general ya men ofiser diýen bir nemeli sırtı hır tutyan neme bağım kan bu şolar ýalak nemeli. Açaçan neme kalmırat gidläm gatbur gidecek kurt gören oklar ýöne bular Türkiýe seramony paýmut diýen bolmagy mümkin. Düşünýänim bardyr. Hakykatdanam şeýle sorsa para. Bu görnüp durda ol birinde ol bolýa MVD'den minister çykarypdyr da o polislere ursat berýän. Ýöne şol Türkmenistana barjak polis işgärmi ýa KGB'ň işgärmi FSB ol ýa beýleki ýanky zellatlarmy kim bilýär o nämedir? Polis adı bilen bar durly düzümde goşunyň wekilleri barıp biljek da içine. On sanam belli däl. Sen gaty dogry bellep geçtin ýani.
Öz halkyna içine alınakla bula kabik bar, näme bar, görlähet, birli bahana tapýaly. Emma ortaýetden ne welcome gelin ene bizde diň jalyň diýen bahana bilen ýurdun içine goralaryny üpçün etmek üçin goşun salynýar başga. Hiç başgaça muňa düşünür ýok saparagy. Ondan sonra yankı zilyonu çalar açık diyelim. O şey yankı kırımda şoları getirip yani kırım yarımı. Şoları mı otska ettiler şotay? O şoları ondan yankı deneyer elener diyen de o otska. O atstapka çıkan otska'den. O ne hakiki şoları o otska'dan atstapka çıkan. Şu deneyer elener diyen Türkmençe abveraturasının düşünüp bereli. Deneyer diyen vatandaşlar Donetsk Narodna Respublika, elener diyen Lugansk Narodna Respublika, Donetsk Halk Respublikası ve Lugansk Halk Respublikası Orslan özlerinin şonu takan atları. Yoksa şu iki oblast ya da vilayet Ukrayna'nın aslında teritoriyasam şonku. Yani şu tayda köpçülüklerin Ors milleti yaşaya şunun hukukları elinden alınıyor diyen bahane bilen son içinden qoğturdular. Ama bolya dili yetmeyen bolsa, ilmi yetmeyen bolsa, mektepleri azlık ediyen bolsa o işi halk öz devleti, öz hükümeti, öz prezidenti bilen çözürüzdür. Sen daşından barıp näme dawan bar. Yine bular şol öz yemesini, diasporasını ullanjak bol oynayan oyunu. Yine de Serdar Berdimuhamed'in golçakan adı var. Türkmenistan'ı Ors dilini östürmek var da tapara. Demek yani de şu çıkarılan olsun ideolojiya, mentalitet, medeniyet, kültürü hem mecil gelmeliydi. Dil bilen geliyor. Şol atlar hakikat. Atı üns vermeli atlar. Katı kendi adaydı lon ikimiz bir yaplaşım dovamında on hem mecilini maydıp bilecek. Şulan her bir gol çekin demesi şartnaması ya Allah şığı. Türkmen halkının geleceğinin düğümüne urulan palta tapara. Her bir sözü, her bir kağıdında, her bir sözü. Şular ya satlık hükümet bilmedim Türkmenin tarihini. Bollu mu kaya bolmadı mı kabile eşlerinde. Yonyan naklarım vardı. 2003. yıl ben bilyen ne. Niyadov Ortaya gidip odan bilden korkusunu. 25. noyabrın korkusunu 25 yıllık gada kontrakt çek kayıttı da. Onu mu yarım bu? Oo. Biliyor. Şoňa da salgylan aýdýarlar da şol 2003-nji ýyldaki kontrakt näme var, näme boldy. 17-nji ýylda näme boldy, 15-nji ýylda näme boldy diýip. Bular şo ýuwaşlyk bilen watany lükgeligini bölük çökleýip satyp oturan ekenler. Indi özleri boyuna algoty, özleri aýdyp otdy. Biz bulan diline çekip görüldüğümde şu ayın 10'una edilen çıkışı vatandaşlar alın da seyredin dinlen özünüz şöyle netice çıkarın. Bizde vatan kalmadı sapara. Ayda otursa kalmırat. Bu halk oyunu oynuyor, kul oyunu da. Kulun yani vatan demesi yok. Kulun vatan duygusam yok, vatanım olan nokta. Kul niye de ortada kul oluyor da. Bular şonu singdirdir bizim mememizde, medeniyetimizde singdirip bilirler. O propaganda öyle 70 yılın demesi. Son 30 yılım sonralar 100 vollu. Onun anarda da yani 40 yıl var. Tamam. 140 kilo oluyor deme. Biz adatlığa çıkmamız için orta arbitratından çıkmadı. Başkaça Türkmen adatlığa çıkıp bilen o. Son arbitratından doğru çıkman Kürt getik biz nemedik bilemiz yok. Devlete vurdurmayalar. Şolar içinde olsa vuracak devleti vurdurmayalar. Şonun alak demeti var. Onun bulun bir yervet demeti var. Bu dine güç kabul ediyorlar da. Şu mağlayını beremesen yani şu adam kerçilik ya insaniyetlik ya logika dilen neme bilen
işleyen yeri yok. Yani Ukrayna'da görüp burada. Şular dine gücü ve Türkmenistan'ın Ors bilen urşoryalak gücü yok. Bugün yok. Yönü nem için yok. Dilen sonra o da orta çıkıyor da. Hem çünkü Türkmenistan'ın yetkeri yok. Türkmenistan'ın yetkeri yok. Anlat. Özünü gorap bilir yarak yetkeri yok da. O yönü şu prezidentin goramalı da yetkileri yok. Şonun için gidip orta ettin halk geliyorlar. Çağırıyor. O paratta alacağım olacak osurları var. Onu bir tapırdı olsa emmesi ürkün sürüyalı dumlu duşa kaçıp gitsek de bu parattan geçiren vertaliyotları var, samaliyotlar. Bura hemmesi ortayaydın ki. Hemmesi ortayaydın ki da para. Niyaz dövrünün meğerse sol asmanın uçan samaliyotlar ister bitili. Hemmesi ortayattan gelen liyotçuklar şu tayda yankı Aktepe'de oynayalar şu taydanın parattan uçup yine midine Moskva samaliyotun doğrulukdaydı yani. Yani var ya diyen koşunun görünüşüm sol. Ne adıp şu adamlar ne adıp vatanı koruyacak ya terhedini. Hiç tat yok bizde sapara yumurdular. Bunlarda harbi doktrina yok. Orada ne adıp koşun mu olsun? Yok. Sapara birbirinden yok. Benim görülüşüyen şu harbi adamlar bilen önkü evini pağı soğuk evini pağı ya şu taydan şu atlardan göğünü geçip kulluğu taşlap kaydarlar var. Caniyat görünmür ya. O tayda vatanı korarlık olsun. Yok sapara 2 yıl kullukta yeke edip ok atmadık eskerler var. Baranına da bunlar urup beğenip hem komandirler hem yankı dedavşıyına bir yıl uzak kulluk ederler. Son bunu yerliğe böyle yani. Sen o tayla sen bir taylı. Komandirlerim hedil edip yine şuları ullanayalar şu görünüşte. Yine tribalizminin büyüş ondan eli. Bu toruptur. Düğübünden o toruptur. Devleti hiç bir pudak işlerler. Bir harbaları bir nüsulatlardan çetrakta dur, karluktadan da attan yapır. Bunlar mı öz oluşlu yağdaydı yaşlan geleceğinin kökünü palturu atıyorlar. Bara yağday katı ağır yönü bir halk düşünüp netice çıkaraymasa onunla yurttan elimizi yurt çıkaymalı var ya. Hal Murat kul netice çıkarayanlardır. Mesele şu taydadır. Türkmenin şahsiyeti öldürülen şahsiyet yok. Biz yani o yaşlar bilen matlağı ettik de şuun onun Türkmen bir kavur psikolog memesi var da özünü alıp barış diyene o an biri o siz kalsanız benim kalır niye de o ya da hani kalıversinler o bizim ne der ya yani şu yaşlar bizde şahsiyet yok dediler. Yani şonun bu da atlan büyük tevabi yani bekirlikten nemelikten hem değerlerinin şahsiyet yok da. Şahsiyet olmasa yani adamlar 2-3'e gördü. Radvayen değişmesi yer. Bu ketel diyemedi de psikolojik ketel. Katı ağır yervet ketel. Becermem bolunu. Antadan. Раздвоение личности, şizofreniyen bir formu tabii. Adamda yeme yok da. Bir adam derler. 10 tane adam. Ayağının yanında bir tüytlük. O dışarıda ikinci. İş yerine üçüncü. Dosyarların arasında düğünden başka. Bir adamın yüzü kendi. Şahsiyet yok. O şahsiyetsiz cemiyet dine yani gamçı dürrü bilen yemedik oluyor da. Kollektivin neydi ya da. Korku yeme. Ne bu da bizden gelen yok. Bu da şu anladın orsun medeniyeti bilen geldi şu tayt. Şunu soktular. Şu da. Ortanın içine şunun alaktır. Devlet demesi. Lavrov'a seyrettik koyun. 100 sanak Lavrov koruyan da ben her sapadinden olsam bir defa büyük küçük.
Bir kededen okuyadın. O demeti yok da. Putin'im şunlarla. O tözlerinin eyeleri değil. Töz aydı da adam. Ya fikir aydı ya. Ben şoň eyesi diýip bilen nokta ýetir. Aýtmadyk galak başgalaryň gurruny medip bilýärler. Para taýçam şoň ýartdy. Neme şoň täsirine şolary ýaladym geçmen başgaça. Onu. Näme şol dili bilen medeniýeti bilen içine girenne şol atlaryň bile getirýär. Ne Orsiýadyň uly medeniýeti bar diýip demedi ýerlerde. O bar, ýöne Orsiýadyň medeniýetsizligi, ýa-ni medeniýetiň üstüni müňetde ýapyp bilýär-de. Şoň medeniýetsizlik näme? O medeniýetem bar, uly medeniýeti bar. Ýöne medeniýetsizligi onun etdi, müňetde uly. O aşağını mınjıra diýär-de. Tez çykmady ýala gidip bilýär. Ne bir de getirilen rahat şol. O medeni bölüğü mü gelen okşu, medeniyetsiz bölüğü geliyedi. Sen Sovyet döwründe nemet, Türkmenistan türmelerini şu Orset'ten katken adam gelyen. Onun Volun Pasileni deyip nemeler vardı. Orset'ten Volun Pasileni şu Türkmenistan'ın içine getiriyordu. Onun kariyalar şotaydı. Arkaş malkaş bir topor nemi ork diýär. Oğru cimri. Ya şu medeniyetem tadılar Türkmenistan'ın içine aldılar. Ödüm dilin yardım ne buradan de yarım ors yarım deme. Şu deme hükümler. Şu dilin deme diyen yeri öz dilimiz yok. Gitti. Yani yobadlaştı. Dilin işini gördüler. O adam yalak yani pikrayder yalak ýagdaýda eli nokta şu atkinemedi. Şoň üçin telewizorlarda yani jemgyýetiň öňünde bir pikraydan adam gördüňizmi ne soň 30 ýyllar. Ýüregiňizi eliňizi ýüregiňiň üstüne goýup aýdyň net halkyň öňünde yani öz demetinden pikir aýdyp bilen adam barmy Türkmenistanda? Ekrandan görüpmüdüňiz? Ýokdur. Ondan öňüm ýokdur. Ana edilýän rat. O burada aýtjagym orada Orşaýdan uğur ýandyr, Orşaý diýendir. Ana. Onun bu ders tapar aýtdyk. Näme üçin Türkmenistanda Ors mektepleri güýçli, Türkmen mektepleri goşok. Bu jogap bermeler biri. Näme üçin? Ne şu atlar üçin. Sen sömürme üçin edýär bu zatlar. Şoň üçin bu zatlar biz öwrenmeli, onun çärelerini görmeli. Millet boljak bolsa. Oýunmaly. Oýunmadyk halk ýok bolup gidendir. Oýunmadyk halkyň ýaşama mümkinçiligi ýokdur. 30 ýyl, ýa 130 ýyl ýatyp bolmada. Ya Han Murat, men aýdyp biljek zatlama şu mesele boýunça. Doğru sapara, gaty dynanlar zatlar da edip oturan gurrumuz bolup ýöne şu halkymyzyň başyna salynan şu zatlar hemme. Görüp otur, çekip otur. Deme Han Murat ne pikir ediş nemelerinde bir gen zatlar wada. O bunu bir ünsveräýmeli ýalap bolun ýöne ünsverip bilen oklar. Men käbir mysallary getireýin. Ne ve o yerlerde daýhan Potrotda ýerlerden Potroda hem bekşi bilýär. Onun Potrotda yerleri var.
yani traktorist kovu sürmedi diye ya da kovu ormadı diye ya da bize dökün vermediler diye batınına ya gımmat diye inni yani yerini kovu sürenem olsalar kambaynör kovu oranam olsa o dökünü berenem olsa ne yer şu dayhanın ki ne onun yönümü dayhanın. Düşünüyorum. O şu mesela seyrediyen adam yok. Onun şu traktorist diye kovu sürmöt diye de. Sen kovu sürönü de denk değil. Ya kampanyor bunu dahil et diye de demedi. Yani kovu yani demeli yetkili ordu diye. O işte yetkili oranına da hiç sadece tenki değil. Yerim tenki değil. Yani öndürün tağam bulduğum tenki değil. Onun aralığında sen dava eden dedim. Ne bizim yeme fikir yetiştirmemiz şu datları demeden nokta. Onun ne bilt yok samolyoda deyip şikayet ediyorlardı. Samolyot uçuyor. Hem için samolyot yol yapıp hem için yol yapıp deyip şunu soran okulur. Bilt yok diyorlar. Bilt alıp bolunu. O uçur diye. Ne şu problemler beylak ne diyorlar. 5-nji 10-njy derejeli meselen o diýýär. Gowo. Birinji ýol. Görübilen hatta birinji mesele. O nem şu diğer birinki diýen ok da. 130 ýyl bunu yani kanunumda tink gidipdir de. O berjek bolsam, yer berjek bolluk da. O dünden yer berjek bolanymyz üçin men şu saýlarda gezip görne halbuki. Doğru sapar. Ne şu orşedin getiren yemeti yani bizim kanunumuzda yemetipdir. Zaýyl aptyrlar. Türkmen asylyny beýle del. O hakiki Türkmen görüňdi Halmurat adam öýreni ýalak bolýanda. Öňler bolýady. Çopolnyň arasynda da duşýadyk da. Yani o yerlerde dayhanlaryň içinde de çykýady. Ay üýt göşüp üniversitet kutormasam gerek geldi öldür üniversitet. Yani çıkanı yok diýerlerdi. Harcayalar, ödüm keyip edip harcayalar da. Ne kadir kän ýalak da. Yönü yani demeden bir rupkadan geçirdiler de kadirler. Ödüm birinin hem nevsi ağırmat da. O da şu oğul tağma, neyle ervet tağmalar dakıştırıp yönü kırancaran ettiler de 30 yıllar. Ne çağda yüllörçü. Ödüm hem de kişiyle bulanırlar şu nemet. Jurnalistlerim, yazıcılarım, beyleklerim şonu yamanlap oğrun ulfi soldatları ettirip oturan adamı. Türkmenistan'da yani ministerin elinden hukuk yok var. Onu yani burada da gol çektirip çektiriyorlar. Valutani raspırjat eden ok. Teriştelerini ödörnemeden okur. O neyle ondan size iş soruyan. Aylığım yani çilim puluntunu yeten ok. Yani hapishanenin aylığı var. O şu aylığı işlemek cinayet. O ben kompetent adam olsam şu aylığı ben işlerdim ben. $300, $500. Onu temmede adam sonuna soruyorlar. Aylığını verdin mi deyip sonra yani ben 20 yıldan uğrak işledim Türkmenistan'da şu an pensioner. Yani 2 köpük peyniri de verir oklar. Onu kim oğru? O bir adamın yetişmesi için Halmurat bir spesialistin yetişmesi için yani 7 yaşına çenin demede alan ok da şu oku giyip baş demedi ya birinci klasa var üniversitede utort demedi yani 35-40 yıl gerek.
O da hem beceririm bolunu 100'den 2 bolyandır, 1 bolyandır. O. Siz buları yönü oğru doğru süydüm yok. O adaletın yok. O oğru doğru sen ne edip demedi yani. Sen kefip demedim onu. Onun ne Türkmenistan'da akıl durmollal, pulom durmollal şeyle oluyor da. Kaçıp tıpan yemediye ağlanam yemetini çekiyor da. Ne bu da hem de orsun nemesi ortada şöyle yalak medeniyet var da. Apara şu içinde yaşap görümsün biz görmeniz köp saat vaktinde. Bilmenirsin. Sebep şu medeniyetin içinde oturan adam. Ben yani bir doğru saat ayttım da yurdun daşına çıkıp 40 saatler gördük ve akıl yetirdik ve düşündük. Ve netice çıkardık. Onun durmuşun tecrübesi var. Görkezip oturdu. Ni uğrumda ni irade. Onun yan sen bir zat ayttın. Bar düşülür yani. Ilimsizem bolsa üniversitetler köp ilimli dünya garaşly ýaşulymyz var. Emmejim kökü damardan kerçep soğurup gopartdylar. Kimsin türmä, kimsin sürgüne, kimsin gaçyp gider ýaletdir. Kimsin ýurdun içinde öldürdiler. Enne mene peşmerkär oğulun bu o yurtdan bu yurda ene şu dolar kowalap nanatly olar piyada gezip beren halkymy. Özleri mana bir ucundan ölüp ýatysa para görüp dursun. İçinde de daşynda da. Özüne haýpy gelmeýän halky biz nädip onun ayağı dikerdi. Öz janyna, öz durmuşuna, öz geleceğine haýpy gelene halkymy. Çağalary ölüp ýatyhana Ukrainada Harkowda. Yaralıların şuurlar çıkarıp otursun. 100 gün uruştan sonra en atası aladı dedi naksa para. Bu nahil beyle oldu. Bu şey var mı çağaların tuvurunu yığınıyar item olsa pişiren olsa. Ne için biz insan var pişiratlar edemler. Görür yağlı yağdı. Şu tayda Harkov'da halen çağalama. Görür yağlılarsa para. Yani bunu düşündür. Halbirat ne şuňam düýbi ne şu orsun Türkmeni basıp almagynyň bäri bar. Şoloň beren da düşü. Ne şu wagt ortiýet Ukrainada ýöne mesrup goýalak ýemediýär-de. Ýem 30-40 müňe ýetendir ölü. Ödüm ýöne u boýa sokýarlar-da. Ýani mer kombinatyň nemeti ýalak. An şolong genetik atasy kakalary bar. Sat demeden okdur. Täsir etdi. Türkmen ýalak. Biz ne şu medeniyet allyk. Bolmasa Türkmeniň öleni şehit. O. Bilýär-de ne armylerde ölýär-de adarlarda der. Esker biz aňyrdan gelýän bir esker millet bolmaly. Ne şonu 140 ýylyň içinde şonu ýok etdiler-de. Yok, para abi. Sadece yanım sorular meselemize gaýdyp geleli, şu mal ekrany çıkarırsa ne polislerin gidip Türkmenistan'a dinç almağı vardı. Koy vatandaşlarımızdan görsün, seyretsin. Netice çıkarsın. Para abi bütün vatanı ya mülk gölüğünü Orsiýadyň eline geçirmek bolupdy. Eni şol ýurdun içinde häzir pagollarymyz var. Harby bolsun, ýa-ni mehkeme bolsun, prokuratura bolsun, MBD bolsun. Şu Moskwadan gelenler şolar edil taýap taňyrsa edip ýenjip, bulan egini pagony sypyryp, mesela o da ne tawra diýär. Bolayja şol. Häzir Orsa aýtyp, ismena karawula diýär-de. Indi karawul çalışmaly. Niyaz ölüne Berdimuhammedow gelende karawul çalışdylar, ýüzüni giýja tutup geldi sonra Putin. Bir gýjaň içinde karawul çalışdylar, akmulator Recep bilen birlikde. Ýüzlerçe indi KGB-niň işgärine aýyrdylar. Hemmesine mäkdip basdylar, atsy sorsup ýitirim etdiler. Indi şu pratdeme indi muň ogluna gaýtalanýar. Indi gelir häzir indi şu taýda olur hemme edarada, ministrlikde oturar, dinç alýanýarlyk.
Ondan olam öz geçirjek goşadyrmak üçin näke reformasyny geçirildi. Orsiýada dogry baglamak üçin. Seredin watandaşlar, watan satylyp otypşym bar. Satyrlyk bol çekildi. Şonay da indim men sapara. Doğru Halmurat ne resmi deme şu. Ne şunu şeyle okumalı. Doğru. Her ne ben bir okuluş demesi oluyanlar. Şeýle sapara, şu zatlar, sen ýa aýtdyň da, şu türkmen dili barada, türkmençäni bilen haklar nämedir? 90-njy ýylda kabul etdik. 99-njy ýylyň 1-nji ýanwaryny bütün Türkmenistanyň ýazyp pozup işi döwlet diline ýa-ni türkmen diline bolmaly. Şoňa da gol çekdi, parlament kabul etdi, gol çekkenem niýaz. Hani inni? Ondan märime ýene 20 ýyl geçdi. Näme bir türkmençe görlen haklar, ýa-ni bilen diline tutýarlar. Atagy bilen. Diýmek bir öz milletini, öz dilini, öz halkyny, öz döwletini fiýlana bir topar ýygyny. Nerden getirilene belli däl. Deme Halmurat ağa deme ne Türkmenistan siyasi, iqtisadi adatlyk oyuncu halkara gurumalary analiz edýärler de. Ne 209 döwletiň içinde Türkmenistan 207-nji nemet. O siyasi adatlygym ýok, iqtisadi adatlygym ýok da. Ýöne asmanymyza duruyor. Owa. Yani halkın aýdyşy boýunça asmanymyz duruyor. Wat dememde döwrümüz hem galkynç. Ondan ýa altyn asyr. Şurada para. Yani ne ştaýdan şu ýanky Gurban Ulyň dogmasyny Moskwaya gidip ne bolşakan ýanky jenaýatçylykly şertnamalaryndan halkymyzyň dogry dürst netije çykarmak gerek. Bolly inni olar bilen filanşyk gutordy bir döwür. Aýtdy ýani. Olar bilen inni belli küllüsini etmesek boljak gerse para. Däp bilen adam diline de, insan diline de düşünen, köre köşede düşünen, enen ýaşy, atan ýaşy, ona asla bilen atly. Bular kan görmän häkim diliniň berjek geldi. Biz bunu bir Ýewropa döwletleriniň misalyna bir kan dökmän halkyň olalım bir görün ýydyly ýok, indi bir başyny gowa salman, şunu ýoşluk bilen medeniýetli ýol bilen häkimet çalşaýjak bolýar, boljak gelse para. Yok, ögon boljak geldi. Sebäbi ýene de şu orta demedik gelirler. Bundan soň men şolong medeniýetinde, şu medeniýetde, şu medeniýetiň eýeti bilen bolduk da, bize de geçti. Güýç görmän, yani akıl bilen edilen zat yok. Dine güýç. Onu şeyle parahat demedim, ben başarmadım o deyip, yani kürsüyünü verecek manatı yok. Yani iyi de çekilecek manatı yok. Ben başaramok diyecek manatım yok. Dine güç, başka hiç çözüm yok. Ortaya da şu an yani Avrupa Birliği kolektif demede o karşı durmadık oldu. Pisadet olacak geldi. Duracak geldi. Bu yeka Ukrayna bilenim duracak geldi. Yani Pribaltika'da gerek bulur. Polşa'da gerek bulur. Orta Asya'da gerek bulur. Orta Asya'da gerek. O Avrupa bunu düşünüyor. Bu nemeli diyenler de. Ay şularım yani bir logika var, akıl var, paykas var, hata kitap var. O şu zatları delilini yetmedi diyenler de. Yani Ukrayna'da hiç şeyli feydat yok. Duruşuyla delil. Yani yetmiyor. Yani o da te öňünden bir ulu güýç çykýan çaýdar. Yoksam hakikatdan para her gününe $1 milyard gazdan nebitten girdi jalyp oturan orta öz oturan şakasyny özü kesýär.
Öden sonra Avrupa satıp otur ahli ölüm çiğman. Yani hakikaten başına görecek bolsa diyemedi ölecek tilki 40 gün öňünden hine garap demedi. Eme ular diýdim bulan kam şo bolaydy. Kurban ulan kam Putinin kam ulan ne sanalasy ýetdi sapara. Şu gidişine gitse dünya ya düzelmeli ya yumrulmaly ikiden bir başka ýagdaý ýokdur. Orta ýolu hiç tat galjak, hiç kimem galjak, hiç döwletem galjak. Hiç kimem şoňa razy däl sapara şeýdip ýaşamaly. Beýdip ýaşalynyň gowusy koýşul atom bombasyny basýan bolsa basyldy. Görellik oturan adamlar sadece adlar Avrupada da beýleki döwletlerde de näme o bulan ette ne olsun jan demirden mi basýan bolsa bassyn şokun opgasyn. Bizim görelim. Demek Halmurat her şu wat şu Berdi Muhammedowyň edýän zady halky urşa çagyrýar. Yani Gorsiyedim koşunlu Türkmenistan'a salmak demek halkına karşı demedi yani. Şimdi halk demetcek olsa, korunacak olsa şolar bilen urşmalı. Yani, urşu provokatif de diyorlar. Evet. Ama şol demeden kazanın reisatçılığı diye yankı bir Astrahan'ın gämi gatnalar köpeldilmeli. Şoň üstü bilen goşun ýara gidiljek Türkmenistan'da para gönü Moskwadan uçurulmaya odatly. Ine oyunun başı şol men şo taýda görüp otyryn. Patkaviyornu işlerini bilen tutun ensesinde yasaklarına arasında oynayacak bolýan ya oynap oturan oylar. Bular lük gölüne barıp özünü tapşyrdylar, ýykyldylar öňüne Putin atalaw. Ana Türkmenistan nämeseň şonu bizim janymyz halat etseň bolýar, ogurlandy adymyz bilen. Boldy. Demir Halmurat halk bulardan hiç wagt hatap soramadı. Bularım halka hatap vermediler möýden oklar. Yani Tatneft dedik de Tatarstan'ın neften o kampanyası. O Türkmenistan'da näme üçin spesialist yetiştirilen ok, näme üçin Türkmen neft etmeliler onu. O näme üçin biz bilemiz ok diýdi. 30 ýylla adam yetiştirip bolýar da. Näme üçin yetiştirmediňiz? O sizden şu zatları bir sormalı. Para bar şol spesialistler belermeli. Aydiyana menses geçen asrın 30-njy ýyllaryndan bäri şu Türkmenistanyň ähli nevdini Türkmen nevçiler çykaryp otyr. Hemme işini şu gözlerini taňsaňam şol bu işkany işledi ya taparagy. Ýöne olar o kadrlar gerekkä. Türkmen gerekkä o taýda şo toprakda. Şoň üçin edilýär. Bärden baran Tatarstanyň ertilen işgärlere $3,000 aylyk alýar diýdi. Şoňam $300 Türkmene berip öz ornuna şolary işletýär, özlerim ýatyr diýdi aragy çykyp çyk. Awada gidip. Ine bilen işleýsem şeýle. Para hakit gol edip işledýär biziň halkymy. Gol ornunda. Yo gulluğunu biz Halmurada aydyp gelýär. Gulluğuna bilen ok görgüli Türkmen. Oňa da näme diýjegimizi bilemez ok. O potrodum madip begenç görün gulumuz var da bizim. Gulluğuna bilen ok. O yani kombaynör erwe dordu diýdi. Şoňa çäre görün diýdi. O goworan bolsa da iňdoň alyp gidýän bol şoňa näme diýdi? Ödüm hiç tat kazanan o 3 hektar yerden näme kazanjak dedi. Gaty geň näme Halmurat adamlar pikir edişlemesinde de bu türlük Türkmen halkyn tek bilmedim bu yer şarnak nemeden daşyny ýaşap ýörün ýaly näme bar. Bartdan gelin ýaly bu türlük halimiz var, şol ýaly.
Ay ol yörüte gurnalan siyasatın neticesi de tapara. Ýa-wa. İşte yere soktur. Bir de kimi çaya da bol geçenekli vakalar görüp öptü. Hemmesini görmesem köp zadyn belli gördük, geçtik. Öz başımızdan geçti beýle. Kadymlaryň üstünden geçti. Sen aýdyp otyryn da ýa. Yüzlerce şular ýalgydylar, gaplaýmaly adamlar ýa kadrlary ýok. Yüzlerce de müňlerçe. Orada Niyaz Kalos çalışan her 6 aydan ministerler çalışıp başladı. Olurda ne günah var? Şolar sen başta belläňde ne kompetentli bolsa, bu başarny yok bolsa, onu sen günahkar. Başarnykly adam getirip minister edip otur diýär. Yok, şu halkın üstünden gülmek için, şu halkın ruhunu öldürmek için her 6 aydan balarını çalışıp oturdu. Her 6 aydan da para müňlerçe kadr gitti. Deme Halmurat, ben özümden neme diýenden, men garşyma edilen oýunlaryň hemmejesiniň men özüm diýri şaýatda. Ýa-ni tökme datmalaryndan ýa-ni şulan garap PR-laryna çendi. Onun bizi satıp ýören adamlar var da. Olaryň hemmejesini ýa-ni başly etdiler. Şu adam demet ýören var, men öýde ýetişdiren men Murgapdan getirip demetdim de. Kömekçim bor, kendi işledim. Var bilýän adamdan öwretdim. O tähet biraz çary. Bari gap welaýetin başlygy etdiler. O parti nemetiniň adel ministersiýalara edip başy etdiler epet wagtlap. Şu bir tatyp ýören adamlar. Bir de şolong edýän nemeleriniň günäsine biz götürdük de. Şolong garamatyny, ne şu partaçy, ne şu ýa-ni parta uğurlap ýören, olaryň uğurlaýanlar. Şolar satýanam şolar. Men ömrümde parta satan ýerim ýok. Bir günüm satmadım da. Ya ýöne hemme zadyň bilýän biri partada şu ýeke Türkmenistanda däl. Postsovet nemäň içinler gurrun ýok. 3 tane boldy bir men şo. Bilermenler 10 tane boldy bir men. Saparağı bilermenler bir men. Ýogam onu söze gurlap beren jurnalistler uşkalar ana 3 tane ogryň bir men diýip. Nereden sıkıntı var doğrudur saydı. Onun aydan niye bilene işimiz yok. Yoğum aydıp demet böyle bolun. Yona ne şunu alap? Bu doktor ne edip çıkmalı? Bu doktor ilk düşünmeli. Yani şu aydlayan zatlar düşünmeyen için. Ya o Türkmen şu an gulçuluktan çıkıp bilen o. O eğleniden belli. Yani belli olmasa da biz belli edip otuyoruz da. Bu hükümete ağdarmalı. Bu hükümet Türkmen'in başına bir önem olmalı. Yani yeke önem. Her günü cinayetli bulon cinayeti var adı diyem o. Türkmen şunu ayırmasa ödü cinayeti işleyen. Halk ol. Biz şuları alak demeni dünyanın hükümetleri yeke tağadan taklamadılar. Bunları nerede ayırmalı? Neyemenden ayırsanız? Atı alın, yakı alın, tüyre alın, zehir verip alın, nerede alsanız şular yaşamalı, yani Türkmenin üstünü hüküm sürdürmeye dememiz bolmalı. Bu açasan, dönüktü o açasan, aydın batıyor, öğüdleri aydın batıyor. Bilem aydım da. Size başka neyeme gerekti? Men aýdaýyn para üstünde olurun. Hem 14 ýyl pawon götüren adam hökmüne hem harby hem kanun tarapyna aýdyp boljakda şu taýda. Bular kanuny boyun eýen adamlar däl watandaşlar. Konstitusiýany ýazyp bir döwür aýanyň aşagyna taşlady. 90-njy ýyl.
Şol ýalňyşmasam 17-nji maýda kabul etdi. 90-njy ýyla öýdüne bitirilen don ýerler. Şol emani konstitusiýany bir adam üçin bitirilen don. Ine şonun aky ýazylanda atlarym aýagy aşagyna taşlady. Şonam bolmady da. Oňam şu elmeden daşany gawap geden ine şu olaryny meclis ýa parlament ýa ýa-ýanky bir halk maslahaty diýip üstüne goşdy. Bularym hemme şu diktatorun ýa-da ýanky şu prezident diýilýäniň jübi parlamenti şolar näme agdyny näme çykdy şonu kanunlaşdyryp otur. Bizde endi kanuny organam ýok, aýraýlar ýani. Bular bir döwür özüni kanunyň çyzygyna daşyna çykardylar. Eger gızylçylyk bar diýsek-de geçmek bolan akşundan aňryk. Bular eýem iki sany gızylçylygyň aňyrsyna geçdiler watandaşlyk. Men saparaga düşünüp otdym şular näde balaňyzda da hakkyňyz bar diýen. Sebäp bular öz edip oturan işi 30 ýyllap nähak iş, bir kanun iş, jenaýat, bir adamyň garşysyna da bütün jemgyýetiň, halkymyzyň, gelejegimiziň garşysyna jenaýat edip oturýar watandaşlar. Indi biz şulara yol vermelimi şu jenaýatkar topara ya yol vermeler diýen soru var. Şunu her bir adam özü çözmeli. Sen barna plan zat etdik biz adamın eline yaraga merjekkel. On eline biz tayaga merjekkel. Öz ukuybuňyz bar. Tanap otursunuz, görüp otursunuz. Kimin şu hökümete ya jenaýatkar topara hyzmat edip oturan şolardan başla. Näme şunu çel Türkmenistan her bir etrafynda jelephanalary işläp dur. Ne görün zakdy. Ýa üçin polisler her geçen ötöwsiden geçewsiden bolgusy ýanky bahana arap bulary salgy salyp nalog salyp pul alyp oturýarlar. Ýa öýüne gelip deprenip durlar. Biz aýtdyk, oğurluklaryňyz döredin. Ene şu oğurluk bolsaňyz, ene Parisem gelmez kapyňyzdan ýolda da satmaz maşyna 4 saat menip oturan ýigit bolsaň. Eňegi şakyrdyň. Öwürlük näme dersiň şoň eli taýak tutmasa. Nädip başa bular bilen görüşmeli, nädip bular bilen adam diline düşünüşmeli. Kanunyna bir zat bar bolsa 2,5 ýyl konstitusiýanyň şu her bir punktyny maddasyny aýdyp berdi. Kim gulukka bar diýär. Şol jenaýatkar tapardy. Ýoga. Onun üçin watandaşlar özüňiz çözmeli. Biz diňe size daşyndan gollaw maslahat siz bilen bile ýol geçmäge biz arazy. Ýöne siz her bir adamyň öz etmeli işi bardy. Eger şu işi tapara kim edýän bolsak size goýmazdyk, mana 95-96-njy ýylda ederdik. Ýöne döwür şuňaly bol, ykbal şuňaly bol, maňlaýymyz gara boldy bütün halk bol. Ene gelip düşen çukurmyz şu. Indi şundan bir her birimiz bir adam şekilli çıkman maşarmalla. Birin elinden, ýeňinden, aýagynden asylşyp etjege, etdirmän, barjaga, bardyrman, o kümsüklik edip, ay ola eýlemiş, biýa beýlemiş. Biziň hemmämiz eýlemiş we beýlemiş. Şo watan hany, şo şagarlaň elineke. Şonda da dalym, sonra yekelikde, ikilikde, köpçülükde, nirde kim näme jenaýat eden bolsa watanyň, halkyň öňünde bersin jogabyny. Geçtin lüstrasiýadan. Açılsın ya KGB'nin arşivleri. Nämeden gorkýaň? Näme bar gorkar ýaly ýekegedek berilen ömürde? Näme bar? Alýan bolsa şu hökümet aparaty kimi alardy mundan 30 ýyl bozar. Diýmek, olaň emri bilen bu adamlar ýaşanak. Siziň hep iýjek çöreňizi ýa ýaşajak ömrüňizi ol diktatorlar kesitlendirler watandaşlyk. Allah'dan gelmese bennesi neýlesin? Bradas gaýraty galyň size enne erkek kişi bolup zenalyň sırtyna giýen ýatma. Bolny besir indi bütün dünýä maskara bolup şu Gurban bolan dogmasyny gutlan ýeke döwlet barmy ýetin aýdyn hani. Ene prezident diýär. Barmy şun gorlar? Ya şun ýurda çağırıp oturan barmy? Ýok. Putinin masa hiç kime gerek değil. Vatandaşlar. Bir azıcık sizem akılınıza aýlanaýyn. Wagt boldy, ýetdi. Müddet geçti. Biz eger ýene 10 ýyl garaşlyk ýurt düzeljegiň bilsek ýatyberjek. Biz ememizde. Aýamasynyň. Ýok. 10 ýyla şol döwlet millet galjak gelşi. Topragy boşaltmaly kanun bar. Ya karar var. Men şonu aýdaýyn dedim. Reýsler, başlar. Tapara sözden aýdyber. Diýme Halmurat şu rejime hyzmat edýän adamlar var, gruplar var, kuruluşlar var da. Yine İçhanı'dan başlayan
Türklerin içinde işe vur adamlar diyorlar. Bir tetik gören adamlar. Tevabi Türkmenistan'la devlet bilen hasır husur olmadan bir tetik bolan nokta. Ya olması mümkün değil. Tevabi iki kurs var olsa o senem konvertasyon etmeli olsan resmi kurs bilen hemmek şey yeterli ala ol. Yok var şu devlet bilen deme oldu. Demek kollayan. Başka hiç demesi yoktu. Ben arasında ben hapa deme odatlarım koyun sebebi başkaça iş yap kolunu. İki kurs var yerine şunu alıp kurmalılar. O sidem şu işiniz bilen şu bölükleri kollayan. Son ne gün gelir hatap kitap orta atılır. Sizlerin hatap doğrular. O iyeniz burunuzdan gelir. Onu aytmışım ya yanlışıptırın ya yine burada neme kavulum görmez. Ne otaylarından biraz öngüde de seyredecek olun. Yani fotoğrafçıları yarak demet görmem. O siz yani mağdırnadık bay olduk yani o baylığım tenki değil. Yani üyün ara şu buldodur eleyen çadır o pulungum yani o bağdığını biri aydar o drone yerinden şu taydını balk giderler. O daşına çıkaranın bağ olsa ona birine düşürürler. Bunu bir adam yalak durum şu vuruyor. Türkmenistan bir yaşar yalak yurt edelim. O kanunlu, düzgünlü ertiğini bir planir edip bulur yalak. Planlaştırıp bulur yalak. O çağı yetiştirip o önden şolong planlaştırıp bulur yalak bir normal bir devlet. Ne görüyorsunuz da daşarı yurtlarda ne haydek? Devletin kuruluşu büyüklüğü oturuklu boran dongolyandır. O bizim devlet diyen adımız o çadır devletlerçe diyor. Tayda düzgün yok. Bolması mümkün değil. Evet, iyiyeti başka. Onun behvitler başka. O Türkmenin behvidi bilen ortaşan, kaltışan yeri yok. 60% sırtında dep taşına çıkardılar. Şunun buyruğunda yok. Onu neyim şimdi adam doğru arar. O benim vatanım var. O tadan neft gaz. Tayda biraz aydayım tapara. Ayt. Yema şolun harbolara aytjak bolýan adım var da şolun harby hökmünde. Ennese de götürýäňiz pagon bolsa, elinizdäki yara bolsa, hana halka wepal bolmak barada kasam berdiň şo topragy oramak. Keyfin keselli Halmurat. İnternet demet ödyen. Halmurat'ın interneti boşa ödyen. Awa. Ene. Halmurat yank internetin keselli kaytalaymasan. Söylemi. Bir yema kızıl çırayan turda menne de bolýa gaýtalay men diýjek bolýan zadyň harbolara ýüzlenýär. Ene elini pagorly, elini ýaragly. Siz kasam etdiňiz şu topragy şu halky goramak barady. Gerek bolsa watan üçin gan nokmak barady. Ene iksan haýyn atalogul aýyň onuna gidip, ene 10-njy ýylyny Türkmenistany lükgölügine Orsiýadyň öňüne taşlap gaýtdylar. Bizde ne watan ýok. Indi daşyndan gelip dolandyrjaklar bar. Ýa dolandyryp başladylar, ýöne indi şonu resmileşdirdiler akydip. Ertirem şol diň salmak bahanasy bilen ine bir 1000 sany polisiýa Orsiýadyň FSB-si diýer ýöri togurlugy diýer bular Türkmenistany her ministrlikde ine golga uçurup oturar bol. Ýa-da lükgölügine şo ene hyzmatkar bolup işlemeli bolsan, harbysyzyňyzam, pagorlygyňyzam, pagorsyzyňyzam. Şon üçin men ýüzlenýän size harbylar. Iň soňky gezek aýdýanym size
Täpni watan inni şumaha yetjek derejesine yetdik. Suw seňrekden aldy. Ya siz watana eýeli edersiňiz esker hökmünde, ya da onu pagoruňyz çykaryň da itiň öňüne otlan. Men size başy işledim diýjekler. Şonu aýdyn. Eger hakykatdan siz watan ogly bolýan bolsaňyz, kasamyňyza wepaly bolsaňyz, ana watan elden gidip barýar şuma. Çykyn watanyň goragyny. Şonu aýdyn. Tamam. Burada kanu demetdik uzawaçek Şeylem kata para ikimiz uzaktan mer ama düşmanysın şeylere bolaýan bolmagy mümkin. Vatandaşa o ne ýene bir gede gaýşa diýen bize ters düşünmän. O şu aýdylýan zatlar janymy diýen waýdy aňyrdan. Boljak geljek görümsen aýt, bilemizsen aýdy. Şumal halk bolup ýapyşmasak erti bular gara göç öz güýjüne girenden soň o halka eýgertmez. Şoň üçin şumandan öňüni almaly. Şular. Edip oturan jenaýetden bolly indi bizde hökümetem ýok, suwdam ýok, prokurorum ýok, konstitusiýada ýok, hiç kim ýok, prezidentim ýok, beýleksem ýok. Ýok zat biz näme üçin bar edip görkezmeli. Bolly gözümiziň öňünden ýorkany aýraýly vatandaş. Sag bol. Aparasyam sağ olun, tanrı ýakşy. Ya sağ ol illeşler sizden sağ olun. Sağlıkta görüşelim.